Pygamberimize aýdylypdyr ki, biz şony düşüneýli. Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem eşrefur rusul, imamul enbiýa, hemme pygamberleriň başlygy, Hudaý Tagaladan soram iňki ulakan şol. Ýene-de şol makam derejesi bilen pygamberimize diýip durlar ki näme? Ve le in ittebaate ehwâehum Eý Muhammedi Mustafa eger sen şol ýehudileň, mesihileň haheşatlaryna, isleglerine taby bolsaň, şerigata ters durup duran zatlaryna görä, şolaryň aýtýanlaryny bolasaň, nähili boljak diýipdir Hudaý Tagala, Mä leke minallahi min waliýýin we lâ nasir. Allah tarapdan saňa hiç bir kömekçi, diňe bir arkaňda durjak ýok diýip aýtdy diýýär. Oň şu taýdan şu-da bize-de geçenki dersimizde geçen ullakan bir tehditçi bilýäňmi? Bir wagt adam bir zada düşünişmän edipdirsiň, Bilmän edipdirsiň, bilmän goşulyşypdyrsyň. Emma indi bu günki günde ylma gelipdirsiň, bilime gelipdirsiň, düşüme gelipdirsiň, be hiç ondan şerigatyň tersine başga adamlaryň göwnüni görmeklige alada etmeli däl. O zaman şuňa meňzeş aýatlardan gadym biziň türkmen dilimiz, türkmen naklymyz bir nakyl çykarypdyr. Näme diýýärler? Gewün gören jennet görmer diýipdir. Görýäňmi? Ve leýn ittebagte ehwahum. Şolaň göwnüni görjek bolup, he? Şerigata ters bolup berlen göwnüni görjek bolupda, sen bar şerigaty depelasaň, seň Allah tarapdan saňa hiç bir arka ýok, kömekçi ýok, gewün gören jennet görmer diýýärler şol. Indi soňky aýatda, yzky aýatda, 121-nji aýatda Allah tebarek we taala Rabbymyz sada indi pygamberimiziň hak pygamberligine ýehudileň özlerinden delil getirýär. Şol ýehudileň gürrüňde. Mesihileň gürrüňi. Inçeme şola we kalu, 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 şeý diýip aýtdylar jogaby, beý diýip aýtdylar jogaby, beý diýip aýtdylar jogaby, tamam şolaň şöbhelerine, bolar bolmaz türkmen etmişiň samsyk keplerine jogap berlip gelýä. Ki millet başaki muhlysyna näme, şeke düşmesin, hi, şeke düşmesin. Indi Allah teberek we Rabbimiz sada 121-nji aýatda Şol ýehudileň, mesihileň het ulamalaryndan delil getirýär biziň pygamberimiziň haklygyna, yslamyň haklygyna, Kuranyň haklygyna şu pygamber geçen şol şo zamanyň öz ýehudileriki alym müşrikle, mesihileriki alym müşrik ýagny munsef müşrikle, ynsaply müşrikle, musulman bolupdyrlar, şolardan delil getirýär. Kuranda şeý diýýär Allah Teala. E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim Ellezine ateýnahumul kitabe ýetlunehu hakka tilawatih ulaike ýu'minune bih we men ýekfur bihi fe ulaike humul hasirun Ellezine ateýnahumul kitabe Olar ýeke biz şolara kitap berdik kimlerden men ha ýaňky amene minel ýehud ýehudilerden kitap berlen adamlar bar. Ýöne ştada olar ilki bar ýahudini iman getiripdirler, ulamalar iman getiripdirler, şolar kim kim Abdullah ibn Salam diýe biriniň ady. O biriniň adyna Abdullah ibn Suriýa diýe, Ibn Ýamin diýe. Muhtelif şolaryň ulamalary iman getiripdirler. Kime? Kuranyň haklygyna, şerigatyň haklygyna, yslamyň haklygyna, pygamberimiziň haklygyna. Ozan bular iman getirende ýaňkylar näporym diýe, Ýetlunehu hakka tilawatihi diýe. Şolar şeýle bir imanly adamlar, şo Towraty, Injili okaýanlaryna hakka tilawati, çyn okymaklygyny okaýarlar diýe. Ýagny tährif etmeýärler. Hä? Ýuharrifunehu min ba'di ma aqaluhu. Düşünip durup hakykaty inkar etmeýärler. Kepleň jaýyny üýtgedip hökümleri degişdirmeýärler. Şo porun şo zamanda-da çyn muhlis ulamalar barmyşdyk ýahudylaryň arasynda, mesihileriň arasynda diýýär. Ellezine ateýnahumul kitab olary ki şolara kitap berdik, ýaňky ýahudylaryň, mesihileriň munsif ulamalary, ynsaply ulamalary, olar ýahud ýaňky Towraty, Injili näpalym okaýarlar, ýetlunehu okaýarlar Towraty, Injili, hakka tilawatihi dogry okymaklygyny okaýarlar. Tährif etmeýärler diýýär. Bu bir manada. O bir manada näpor mana berýärler ulamalar, ýetlunehu hakka tilawati. Towrat okaýarlar, Injil okaýarlar, ýetlunehu diýi ittiba etýärler, çyn ittiba etmeklik ini diýýär ýagny. Ýetlunehu okaýarlar näme manalylar? Okaýarlaryny ýagny tebeýet etýärler. Şoňa amal etýärler Towrata, Injile çyn amal etmeklik diýip mana beripdirler. Bu manany nireden çykarypdyrlar? Ol ýaňky ýetlune ýoham tilawatdan gelýär-da. Indi bu taýda ittiba mana berdiler. Ýehudileň munsif ulamalary, ynsaply ulamalary näme etýärler? Towrat Injili ýetlunehu tebeýet edýärler, taby bolýarlar, çyndan şoňa taby bolýarlar. Bu manany sure Weş-şemsi we duhaha wal-gamari iza talaha diýýär-de. Aý ol wagtyka şu günüň yzyna. düşse diýýär-de, yzyna düşmekligi şo telähä ýetlunehu şo manany şo zady çykarypdyrlar. Pes onda bular näme etýärler bilýäňmi? Şol Towrata Injile çyndan taby bolýarlar diýip Hudaý Tagala. Şo jebir ynsaply ulamalar barmyş şolaň. Ellezine ateýnahumul kitab olary ki ynsaply ulamalardan, ýehudilerden, mesihilerden biz şolara kitap berdik. Näme bolup etýärler olar? Ýetlunehu taby bolýarlar, ittiba etýärler, amal etýärler şo Towrat Injile, hakka tilaweti, çyn amal etmeklik diýýär. Ýagny basyr-busurlar ýok. Haka hak diýýärler, başardygyna görä-de şerigata amal etýär diýdi. Olam Allah tebarek we taala sada Kuranda şolaryň hakynda ulaike getiripdir. Kuranda her ýerde lafzy ulaike gelse has şula diýip aýtdyr-da. Ulaike näme? Has şula näme? Ulaike has şula yu'minune bihi. Şu Towrat Injile iman getirerler şular diýýär-de. Ýöne nagadar şo zamanda tor ýehudiler barmyşdyk, mesihiler barmyşdyk. Haýsy birinden sorasaň, näme diýer? Biziň kitabymyz Towrat diýer, biziň kitabymyz Injil diýer. Şu günki günde şeýle. Nagadar ýehudiler bar, nagadar mesihiler bar. Sorasaň kitabyň ady näme? Towrat. Pygambaryňyz kim? Musa. Pygambaryňyz kim? Isa. Kitabyň haýsy? Injil. Emma Allah tebarek we taala näme diýer? Olar ki şol Towraty Injili okaýarlar we şol Towrat Injile taby bolýarlar, ittiba etýärler, şoň aýdanyna görä amal etýärler, Ulaike has şolar, ýu'minune bihi şoňa iman getirerler, şola diýýär-de. Ýöne dili bilen bir zat diýip du, amal etmeýärler, olaň imany dogry iman däl diýip aýtdyr. Şu Kuranyň şu başynda-da ýaňky sureýi şu Bakaraň öz baş şagarynda inelekem sekizinji aýatda Allah teberek we taala nagadar men imanym bar diýen adamlardan erkeklerden men imanlaryny kabul etmeýän diýipdir. Wa minen-nasi, adamlardan bazylar bar, men ýekulu ki aýtýar, Âmennâ billahi we bil ýewmil âhir, Men Allah bilen kyýamata iman getirdim diýip aýtýar. Allah Taala näme diýýär? Wa mâ hum bimu'minin, olaryň imanlary ýok diýýär. Ode, imanym bar diýip duran adamlara Hudaý Taala imanym ýok diýýär. Ine kim şol şyparma adamlar. Ki näme diýýärler? Ýok, ýaňky ýetlunehu hakka tilawetiyle. Şu Kur, Towrata, Injile ýa başga bir tefsirde biz musulmanlaryň hakynda bolýar-da. Kuran meň kitabym diýip aýtýar, Pygamber Muhammet aleýhissalam diýip aýtýar, emma şoňa taby bolmaýanlara Hudaý Tagala näme? Çyn imanly şular diýmekdir şular hakynda. We men ýekfur bihi her kim kufr etse Kurana ýa Towrat Injile şu zamanda barmyşdyr. We men ýekfur bihi her kimi kufr etse Kurana ýa Muhammet sallallahu aleýhi we selleme Fe ulaike humul hasirun has şola çyn zyýan çeken adamlar diýýär. Biz onda şada wede biz musulmanlara-da şu aýatda ulakan bir tehdit bar. Ellezine ateýnahumul kitab olar ki şolara kitap berildi. Indi biz musulmanlara diýip şuny barahym tefsir etmek bolsa ki müfessirleň tefsir edenleri bar. Ellezine ol musulmanlary ki ateýnahumul kitab şolara kitap berildi. Ellezine ol adamlary ol zenanlary ki ateýnahumul kitab şolara kitap berildi. Bize-de kitap berilenleriň biri bizde biz o-da näme Kuran. Onda ony näme diýýär Hudaý Taala? Olar ýetlunehu hakka tilawetihi şo Kurana taby bolýarlar, çyn taby bolmaklyk. Ulaike ýu'minune bihi şo Kurana amal etýän adamlar, şo Kurana iman getiren adamlar diýýär Hudaý Taala. Düşündirip bilýärmi? Kurana amal etýän adamlar Kurana iman getiren adamlar diýip aýtsak bolýar ştada. Onam şu taýdan aýtjak bolýanym o-da. Bir umra bizden geçipdir. Men 27 ýaşda şu ýola girdim. 30 ýaşda-da Kurany hifz etdim. 40 ýaşda ahun bolduk. Awal ne kadar bilmeýän etýärdik. Bilýärmi? Emma indiki bildik şerigatyň hukmuny, şerigatyň hukmuny bilmedik. Bilýärmi? Her zadyň öz jaýy bar. Dostuň öz jaýy bar. Bajaň öz jaýy bar. Daýyň öz jaýy bar. Ýegeniň öz jaýy bar. Emma mährem namährem juda bolmaly. Şuny bilen mährem namährem juda bolmaly. Halalyň öz jaýy bar, haramyň öz jaýy bar. Dostuň öz jaýy bar. Dost ýaradanyň bir jaýy bar-da. Her gaýsynyň jaýyny jaýlap düz suratynda bellemesek, Allah teberek we teala näme diýýär? Ulaike şo Kurana taby bolýanlar, Kurana başardygyna amal etýänler, yu'minune bihi. Şolar Kurana iman getiren adamlar diýip aýtdy. Bir zat bolýar-da, bir ýagdaý bolýar, hulasa bir muret bilen nebsiňe taby bolman bir günä edaýaň. Bilip duň-da günäligini. Bilýäňmi? Ýa hamana haýsy bir ýerde bir daryň diliňe düşüp mubtala bolaýaň. Bilip dursuň, yzdan toba etýäň, öwrülýäň. Hop, Hudaý Tagala Erhamur Rahimin, Innallaha yuhibbut tawwabin, Allah Tagala toba etýänleri gowy görýär-de. Emma iňki biz bilip durup, elimizden gelip dur. Mährem, namährem raýat etmek elimizden gelip dur. Saýmandyr, aýdyr, gyrkydyr, ýüzüdir, ýylydyr. Bilmeýän şerigata dert mowludhanyna barmasynlyk elimizden gelip dur. Hawa, elimizden gelip duran zatlar. Zenana ýüzüni örtmeklik elinden gelip dur. Erkek adamyň sakgal goýmaklygy elinden gelip dur. Şoňa meňzeş barýan haýsy bir şerigat halal-haramy saýgarmaklyk elimizden gelip dur. Eliňden gelip durup-da ýene-de şuny depeläp gezseň, şu satyşyň Ulakam bir hatar ýani bilýäň ulakam bir hatar. Ellezine ateýnahumul kitabe olar ki şolara kitap berdik diýýär Hudaý Taala. Ellezine ol bir adamlar ki ateýnahum şolara berdik el kitabe kitabyny ýetlunehu şolar taby bolýarlar, ittiba etýärler, amal etýärler şo kitaba, hakka tilawati hak amal etmekligini Ulaike has şolar ýu'minune bihi Kuran şol kitaba iman getirenler we men ýekfur bihi her kim küfr etse. Küfr mukabyl näme bar? O gapdal ittiba bar, bu gapdalda terk etmeklik bar Hudaý saklasyn. We men ýekfur bihi fe ulaike humul hasirun her kim şo Kurana küfr etse, Muhammed aleyhisselama küfr etse fe ulaike has şolar humul hasirun çyn zyýan çeken adamlar diýýär bilýäňmi? Pygamberimiz başga hadysynda gelýär-de. We men ýekfur bihi, her kim Muhammet aleyhisselama kofr etse diýýär-de. Biziň aramyzda kofr näme manyda düşünilýär? Aý, pygamber kim? He? O zamanda dünýä gelen adam. Biz şeýle şoňa kofr diýýäs-de, emma ondan başga kän derejede kofr bar. Dogry, adam kafir edenak, emma Hudaý Taalanyň nazar rahmatyndan düşürmeklige sebäp. Pygamber Hudaý näme diýýär? Kullu ummeti ýedhulunel jenne. Meň ummatymyň Allah Taala hemmesini rahmatyna salyp jennete salsa salam ol diýipdir. Kullu ümmeti ýedhulunel jenne. Meň ümmetim Allah Taala hemmejegini, bar ýoguny, hawa, jennete salamaly illa men ebe. Meger bir adam inkar etse diýýär. Ony inkar etse bolmaýar. Inkar etse Kurany inkar etdi, pygamberi inkar etdi, dini çykdy bolýar. We men ýa ya Resulallah, kim inkar etýär diýipdirler-de. Inkar diýip näme diýdi? Biziň aramyzda inkar diýip, aý etjekler diýip, mundan ne zat boljakmy diýýär-de. Emma pygamberimiz başga bir kep aýdypdyr. Men ata'ani dehala jenne. Her kim meň sünnetime görä bolsa, şol jennete girer, we men asani fakat ebe. Her kim meň sünnetimi terk etse, şol inkar eden adam diýipdir Hudaý Tagala. Şol näme bilýäňmi? Haýsy bir ybadat sünnete görä bolmasa, Hudaý Tagala kabul etmeýär. Haýsy bir ybadat da sen indi? Haýsy bir ybadat sünnete mutabyk bolmasa, Hudaý Tagala kabul etmeýär. We men asani fakat ebe diýip. Oň şo taýdan biz säý etmeli, 24 sagat ýaşaýşymyzda külli ybadatlarymyzy näme etmeli? Yslama görä, sünnete görä etmeli. Asyl bize näme sünnet? Kurana ber mebnaýy sünnet emel etmeli. Kurana sünnete görä amal etmeli. Pygamberimiz näme formaýdan bolsa, şo forma amal etmeklik gerek. Ki maňa saňa şu gün şu sünneti Hanefi mezhepde düzüp beripdirler. Elde näme taýýarjak aş? Hanefi mezhepde näme bolsa şol Kuran sünnetiň öz hökmüne mutabyk bize hiç bir şonda bir kemçilik ýok. Soňky aýatda Rabbimiz Allah teberek we taala indi ýamaşjadan şo öwde-de ýa beni Israil, eý Israiliň oglanlary diýip Ýakup aleýhissalamyň oglanlaryndan bolan nabi. Israil, il ýagny Huda. Israil ýagny Abdullah diýip aýtdy. Jebrail diýýäň-ä, Mikail, Ezrail diýýäň-ä, şu il diýýäni Huda diýip aýtdygy. Ismail diýýäň, Ismail. Ismail ýagny näme? Ismail, Allah eşitdi diýip aýtdygy. Ýagny Allah men dogamy eşidip şu Ismail aleyhisselam berdi diýip aýtdygy diýýär-de. Ismail şeýle. Şoň ady Amana şo-da. Şu wagt sen Malahy Injili eger okysaň, Isa aleyhisselam bula hamana indi öz gümänine görä dar asýan bolýarlar-da. Şonda şol Adamy kibara hem şo zada şoň dilinden aýtdy, Ili, Ili, Ili diýýär-de. Eý, meň Hudaýym, meň Hudaýym diýip Hudaýy çagyrýar. Ili diýýän näme? Hudaý diýip aýtdygy. Indi bu taýda Allah tebarek we taala Rabbimiz ýamaşjadan şol Beni Israillere ýamaşjadan şu aýdan kemini öwürläpdir şu zady. Hem ulamalar şu taýda Hudaý tebarek we taala ýa Beni Israil diýip ýahudilere köpden köp kep aýtdy-da. Kän kep aýtdy, ýamaşjadan bu taýda hulasy ýene bir kep aýdypdy. Hem ulamalar şu taýda diýýär, Sohanlanyň de tertibi şu diýipdir. Bir ýerde gürrüň berjek bolsaň, ýoly şu diýipdir. Öňçäk bir lupby kelam aýtýaň-da. Ha men şeýle-şeýle tekepbür hakynda gürrüň berjek. Men bir bir kefiň başy, ki başdan aýak şondan gürrüň berjek bolýan-da. Öňçäk kefiň mowzugyny belli etýäň-da. Ondan soňram bir şu tekepbür bolýar, bu tekepbür bolýar, bu tekepbür bolýar, bu tekepbür bolýar. Ýa hamana şirkden gürrüň berjek, ýa towhidden gürrüň berjek, ýa bahylçylykdan gürrüň berjek. Onça mowzugyny belli etýäň. Onsoň şeýle-şeýle şaha berip şoňa açyklaýaň, soňram ýa ýene ýygnaýarsyň diýýär-de. Gürrüň bermeklikde şu kefiň ewadyny şo suratynda ýygnamaklyk şonda ulamalar suratynda Kurandan alypdyrlar. Ýa beni Israil, eý Ysraýylyň oglanlary, eý Ýakup aleýhissalamyň oglanlary, uzkuru nigmeti, ýatlaň meniň Allanyň nygmatyny, elleti en'amtu aleýkum, ol nygmaty ki men size en'am etdim, nygmat beren zatlarym bar, şo nygmatlary ýatlaň diýýär, o geçenligiňiz Musa pygamber size geldi, Towrat geldi, Inälekem siziň onki däne çeşme size onki däne taýfadyňyz, guranda daşa size ýol, şurada çeşme suw açyldy, derýaýy barahym ýaňky ol Golzamdan şu turdan siz barahym şu turdan geçirdile, feroýnlary gark etdile, size patyşalyk berdi, şu bolmadyly, şo nygmatlary Hudaý taala nämeden şular ýatlaň diýip. Ýa beni Ysraýyl, eý Ýakup aleýhissalamyň oglanlary, uzkuru ýatlaň ni'metiýelleti en'amtu aleýkum, Ol bir nygmatlary ki meni Allah size berdim. We enni faddaltukum alel alemin meni Allah sizi tamam alemlere fazylet berdim. Haýsy alemler? Şo zamandaky adamlaň iňki fazyletlisi kimmişdir? Ýehudilermişdir. Emma bu günki kim ummatyň? Ummatyň içinde ynsanyýetde kim hem ökse fazyletli? Ummeti Muhammed sallallahu aleýhi we sellem. We enni faddaltukum men size fazylet berdim alel alemin älem jahanyň adamlaryna diýip aýtdygy näme? Şo zamanyň adamlaryna şolaň fazyleti göndermişdik. Emma wagty olar iman getirmediler, musulman bolmadylar. Onda näme boldy? Otaram esfeles safilin heýwanlar dyndan soran derejeleri Hudaý Tagalaň öňüne etek düşdi. Şoň Hudaý Tagala şolaň hakynda aýtýar, Ulaiki kel en'am, heýwan ýaly şolar diýýär. Bel hum azal, heýwandan hem pes diýipdir. Şony nädip bilýäň özi? Mende düýn öňňe birden klip goýdum ahyr. Heýwana ýagşylyk edeňde ýagşylyk etýär. Sygyr bolsun, goýun bolsun, pişik bolsun, it bolsun, umumy suratynda heýwana ýagşylyk etseň, adama ýagşylyk etýär. Emma wagty kewede şu gadar ýagşylyk edipdirler bulara. Ýagşylyga bile ýamanlyk edip durlar. Hom Allah Taala şada haky bar dämi aýtmaklyga? Ulaike kel en'am şular heýwan ýaly, bel hum adal heýwandan hem pes diýýärler şular. Şu gün biz-de şeýle bilýäňmi? Sen şu wagt her kimden bir haýyr görýärsiň. Haýyr göreňde haýsy bir zatdan şoňa ýagşylyk edip bilmeseň ýamanlyk etmeýär. Şon ýagşylyga ýagşylyga heýwan edip dur. Ýagşylyga ýamanlyk etseň sen dige heýwandan-da şada pes bolma bolýar, öz adyna ol adam ynsan dakmaklyk gaty gyn boljak. Allah tebarek we taala Rabbimiz sada gorkuzypdy olary. We şundan-da gorkuzýar. Wettegu ýewmen la tejzi nefsun an nefsin şeý'a awalky. We la ýukbalu minha adl ikilenji. We la tenfe'uha şefa'a üçlenji. We la hum ýunsarun dördünji. Ine hem kyýamat gün boljak. Kyýamatda Hudaý taala dört zat ýok diýýär. Şol bir günden gorkuň ki şeýle-şeýle zatlar ýok diýýär. Awal başda näme ýok diýýär? Parti ýok diýýär. La tejzi nefsun an nefsin şeý'a. Hiç kim hiç kimden zady gaýtaryp başarmaýar. Bir edara barýaň-da, dostuň bar içinde, bir perwendäň-de bar, oglunyça ony beýläk, ony beýläk ederkaň dogrulaşdyraýýar. Haýsy bir medrek içinde ýyrtarkaň alakanam seň işiň öwe salaýýar. Muňa näme diýerler? Party diýerler. Hudaý size kyýamat güni party ýok diýipdir o taýda. O taýda her kim öz güni özüne. Ondan soňram näme bar? Ondan soňram ýene-de Allah tebarek we teala, Ve la yukbelu minha adl. Reşwet-de ýok beýle diýipdir-de. Tazy sen iş oňman reşwet beräýýä. Ha? Halal haram edäýýä, haram halal edäýýä, reşwet bile işine oturaýýa, emma kyýamat güni şafaat o taýda, ýagny şu tur reşwet ýok diýýär Hudaý Taala. Ýi pul berip, bir zat edip, muawaza edip, o taýda diýýär, oň jaýy ýok diýipdir. Ondan soň näme? Wela tenfe'u şefa'a diýipdir. Şefaati gahri, biri-birini diläp almakda Hudaý Taala gelip dogry aýtsyn, sen şu şefaat et-de ýa Allah. He? Şefaati gahri o tada Hudaý Taala ýok diýip. Wela hum ýunsarun. Hizb guruhyň-da peýdasy ýok diýipdir-de. Bir adam bolýar-da hamana. Tussaga düşüpdir, o biri oňa şefaat edaýýar. Biri syparyş edaýýar. Kyýamatda o-da ýok diýipdi. Wela hum ýunsarun. O tada guruhyň bolup, jemaatyň bolup gelip-de, dopuryp basyp alsynlar, kyýamatdan o-da ýok diýipdir. Şefaatiň hakynda ol munazara boldy, şeýdemi? Kyýamat güni şefaat ýok diýenler, inşallah şefaat ýok diýipdir, bilýäňmi? Wela tenfe'u şefa'a, şefaat ýok diýipdir. Şefaat peýda bermeýär diýipdir-de. O şefaat iki peýda bermeýär näme? Şefaat iki gahri bolsa. Çünki Hudaý Teala Kuranda galyben sureýe Zumerde gelýändir. Kul lillahi şefaatu jemi'a. Aýt şefaat Allahyňky diýýär-de. Kul lillahi şefaatu jemi'a. Şefaat hemmesi Hudaý Teala has. Şefaat diýenleri näme? Birini birine diläp almaklyk. Hop, birini birine diläp almak bolsa, şefaat diýip Hudaý Teala etýän bolsa, Hudaý Teala kimden dilemeli? Şu gepiň manasy ýok bolýar dämi? Şefaat diýenleri näme? Birini birine dilemeklik, diläp almaklyk. Hop, Allah da kul lillahi şefaatu jemi'a. Aýt şefaat hemmesi Allahyňky diýip dur. Ine, şefaat hut Hudaý Tealanyň elinde diýip dur-da. Hop, Hudaý Teala kimden dilesin onda? Hudaý ki Hudaý-da. Manasy näme? Hudaý islemese hiç kim şefaat edip bilmeýär diýip aýtdy. Düşündirip bilmän aýdýan zat. Şo suratda. Näme Hudaý Teala şeý diýýär-de. Wettaku ol bir günden gorkuň, ýagny habardar boluň diýip aýtdy-da. Takwa diýenleri habardar bolmakdyr. Takwa diýenleri ýagny özüňizi amanda saklaň. Özüňizi goryň diýip aýtdygy. Wettaku gorkuň, özüňizi amanda saklaň. Özüňizi goryň ýewmen ol bir günden ki, la tejzi kifaýet etmeýär, nefsun an nefsin şeý'a, bir adam bir adam hakynda hiç bir alyplyk, partibadysy ýok, hiç bir üýtgedip biljek ýeri ýok diýýär. La tejzi nefsun an nefsin şeý'a, hiç kim hiç kimden hiç bir zady kifaýet edip aýryp biljekkä, we la ýukbalu minha adl, olardan fidýe, reşwet-de kabul ediljekkä, We la tenfe'uha şefa'a, şefaati gahry ki, zorlap bir-birini şefaat etsin, o-da peýda berjekkä, we la hum yunsarun, olar kömek-de ediljekkä diýipdir-de. Ki jemaaty bolsun, guruhy bolsun, olar gelip näme şoňa kömek etsin diýip, beýle bir zatda beýle boljakkä diýipdir diýip Hudaý Tagala. Indi bi Beni Israilden gürrüňi heniz ştada şulara ýüzlenmeklik tökendi. Ýogsam bir para ýarym dagy Rabbym Alla Teala ýene öwde aýdyp durýar eken şolara. Ýöne ştada gürrüň öwez bolýar indi. Mowzu ştada gelende ýäni kem 124-nji aýata gelende ştada Kuranyň mowzu sure Bakarada öwez bolupdyr. Gürrüň kime ýazýar? Hazreti Ibrahim aleyhisselama ýazýar. Ibrahim aleyhisselam Halilullahyň gürrüňini Alla Teala ştada getiripdir. Nämeden çürim? Bu-da pygamberimiziň pygamberçiligini sabyt etmeden çürim diýýär. Şo näme diýip, häki Ybraýym pygamber daşy. Ybraýym pygamber Hudaý tarapyn makbulyýet beripdir-de. Bir kabul, ýehudile iddialary bar, biz Ybraýym pygamber biziňki diýip. Mesihile-de biziňki diýýär. Müşrikle-de biziňki diýýär. Musulmanlar-da biziňki diýýär. Ony kim feýsal etmeli? Allah Taala feýsal etmeli. Inne awlen nasi bi Ibrahim aňrybaş ýakyn adam Ybraýym aleyhissalama lellezine tebauhu şu öz zamanynda taby bolan adamlar O şoňa iman getiren adamlar, Usurda ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hemme nimeter şoňa şo ýakyn diýýär. Inne awlan nasi bi Ibrahim lellezine ittabauhu we hadan nabiyyu wellezine amanu diýýär. Aýat owadan dilime gelmejek boldy. Ibrahim aleyhissalama aňry baş ýakyn kim? Ýahudiler-de, Mesihiler-de, müşrikler-de kim? Inne awlan nasi bi Ibrahim Lellezine ittebe'uhu, şu öz zamanynda pygamberiň, Ybraýymyň yzyna düşenler, we hazen nebiýýu, şu pygamber, Muhammet aleyhisselam, wellezine amenu, iman getiren adamlar, şoňa beter ýakyn şular diýipdirler. Indi şu zada çün Hezreti Ybraýym aleyhisselamyň bir şahsyýeti jahanysy bar. Ýahudileriň de iddiasy bar şoňa yzyna düşüp ýat diýip. Mesihiler de şeýle, müşrikler de şeýle, Rabbym Allah tebarek we teala Ybraýym aleyhisselamyň dilinden Şol geçen gürrüňini aýtýar, hawa, Ybraýym pygamber şäk pygamber şi. Hawa, Babyldan bu taýdan Şama göçýär. Şamdan gelýär Mekge, Mekgä gelýär. Oň o taýda bar ahym öz oglanjygyny goýýar. Şo suratynda zenanasyny goýýar. O şo suratynda şo taýda şolar goýup gaýtýar, zemzem suw çykýar. Oň şoň eden dogasy bar. Rabbana web'at fihim rasulan min anfusihim diýip, Şu häki pygamber Ybraýym pygamberiň dogasy bar-a, şu pygamber-de şu pygamber diýip, pygamberiň haklygyna Ybraýym aleyhisselamyň dessanyndan delil getiripdi Allah tebarek we taala. Wallahu a'lam bissawab. Ulamalaň aýtýan gürrüňi şu. Onsoň şu taýdan indi şu taýda şöbhelere sen dykgat etseň, gadam-be-gadam jogap berilýär bilýäňmi, şöbhelere. Şu taýdan eger bize şu günki gün şeýle-de, öz ogluň bolsun, gyzyň bolsun, aýalyň bolsun. Zehninde, diýanatda sorag bolsa şoňa jogap berilmeli. Hata oglanjykla konşka bolýada däde Alla näce zat diýýär ýaňja oglanlar. Şu zehninde barda şoň, ozam şoň oturyp Alladan tärif etmeli. Allada şeýle bir zat lem ýelid şo, we lem ýulad şo, we lem ýekun lehu kufuwen ahad şo, leýse kemislihi şo, hiç kim şoňa meňzeş däl, göz bilen görünmeýär, ine ogul asmany gözle, ine ogul ýeri gözle, günde gurýan şol, güni batyrýan şol, gijäni getirýän şol, gijäni göz äkitýän şol, aýy ulaltýan şol, aýy kiçeltýän şol, ýagyn ýagdyrýan şol ogul, Hemme zat şol etdi, ýöne özi göze görnenak. Şeýle bir gudrat şu diýip, oglany Hudaýtagala tanytmaly ýa. Ýa ýok, ýok, weswese bolmasa adamyň. Hudaýtagalaň hakynda, şerigatyň hakynda ýüregiňe ýok, ýok, weswese gelaýa. Weswese gelende muňa näme diýmeli, hä? Bi imanyň alamaty diýip, oglanyň şoňa şony düşündirmeklik gerek ýa. Onsoň Ybraýym aleyhisselamyň ştada gürrüňi şu suratynda başlaýar. We iz ibtela Ibrahime rabbuhu bi kelimatin fe etemmehun. Gale inni ja'iluke linnasi imama gale we min zurriyyeti gale la yenalu ahdiz-zalimin. We iz ibtela ýatla ol wagtyny ki ibtela ibtila etdi, imtihan etdi, Ibrahim aleyhissalatu kim imtihan etdi? Rabbuhu onuň Rabby Allah imtihan etdi. Näme bilen? Bi kelimatin näçe kepke şol amal höküm barmyşdyk, näçe höküm bitirmeklik bilen, näçe höküm teklip etmeklik bilen Ybraýym aleyhissalamy Rabby Allah Taala imtihan etdi. Ybraýym aleyhissalam näme boldy diýýär? Fe etemmehun şony kamyl ýerine ýetirdi. Allah tebarek we taala imtihandan geçenden soňra näme diýýär? Gala Allah Taala aýtdy diýýär, Inni ja'iluke linnasi imama Eý Ybraýym seni biz tamam beşeriýete pygamber etjek diýdi. Seni tamam ynsanlara pişwa, rehber karar berjek, pygamber etjek diýip aýtdy diýýär. Ybraýym aleyhisselam şonda pygamberçilik ulakan bir dereje da, öz oglan-guşagyna-da şonda diýýär. Gale we min zurriýeti ýa Rabbi Allah, meň oglan-guşagymdan-da pygamber goýsaň, Allah Taala näme diýýär? Gale la ýenalu ahdiz-zalimin, men Allaň ýanynda pygamberçilik berilmeli bolsa, sen hem oglan-guşagyňa bolmar. Näme diýýär? Zalym, haýsy oglan-guşagyň zalym bolsa, günäkär bolsa Allah Taala, men olary pygamber etmeýin diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ybraýym aleyhisselam ştada näme? Imtihan boldy diýýär. Hoşda bir näçe ulamalar bäsleşipdir ki, şonda kän peýda bar. Awala gürrüň şuň üstüne ki, Allah tebarek we taala näme diýip imtihan edipdir? Bilmän nowmy? Arzaň nämeligini, Amallahunyň nämeligini, Musa pygamberiň nämeligini, näme etjekligini, geljekde näme boljagyny bilmän nowmy? Ýok, bilýär. Ony näme üçin imtihan etýär? Ulamalar diýýär, Rabbuhu diýipdir diýýär Hudaý Taala özüne. We izibtela Ibrahime Allahu diýmekdir. Bilýäňmi? Ar-Rahmanu diýmekdir. El-Kerimu diýmekdir. Rabbuhu diýipdir diýýär Hudaý Taala. Rabbuhu diýen, Rab diýenler näme? Sende bir gawulykla bar, bir däne damana, bir däne. Şu dänäň içinde bir hasiýet bar, şony ösdürip, kemala ýetirip, ýamanlaşandan hoşaladyp, ýamanlaşandan amrada öwrüp getirýän kim Hudaý Taala. Şoňa Rab diýilýär ki, şu wujutdaky bar zady ösdürip, kemala ýetirýän zat şo. Murabbi diýilýär-a. Oglan uşaga terbiýet bermeli diýme, terbiýet. Şu Rabdan gelýär, Rab diýenleri şu ynsanyň wujudynda bir gawulyklar bar, şony kynçylyklar bilen, hulasa bir muşkilatlar bilen şony ösmekliginiň näme etýär? Bir mukaddamatyny, şoň ösmekliginiň ugruny barahyn Hudaý Taala şo aňsat etýär diýýär. Bizden Allah tebarek we taala ştada Ybraýym aleyhisselam imtihan edipdir. Şi Ybraýym pygamberi yrsuwat bilen süreyim-de. Belki Ybraýym pygamberde Hudaý bir gawulyklar görýär, bir şaýytsygiler görýär, bir lyýagatlar görýär, şony ösdürip-de şoň derejesini galdyrmadan süreyim diýýär. Bu bir soraga jogap. Onam ikilenjiden Allah tebarek we taala ştada bir geň zat öz adyndan öwünçä Ybraýym pygamberiň adyny öwütipdir. Welibtallahu welibtala Allahu Ibrahime diýmekdir-de. Welibtala Rabbuhu Ibrahime diýmekdir. Ibrahim pygamberiň adyny welibtala Ibrahime Rabbuhu diýip, Ibrahim pygamberiň adyny özünden öwse getiripdir diýip. Näme delil diýe bilýäňmi? Şu gün biz-de şeýle Ybraýym pygamber Hudaý näme Ybraýym aleyhisselam näme etýär bilýäňmi? Allah taala hokmuny malyndan geçýär, janyndan geçýär, oglan-uşagyndan geçýär, ýüreginden geçýär, söýgüsinden geçýär. Şu her kim şu suratynda Hudaý taala dogurdyryp bilse, Allah taala ýany şeýle bir sylag tapjak şo bende, şoň adyny barahym Allah taala öz adyndan öwe getirip dursa. Şunça Hudaý taala şo bende sylag etjek diýýär. Ondan şo da hadysda gelýär-de. Bendäm maňa garşy diýipdir pygamber. Allah Taala öz hadys kudside gelýär. Bendäm maňa garşy ýörik gaýtdy, men ýorgulap gaýdaryn diýýär. Rahmatyndan delil da. Bir bende Hudaý Taalaň rahmatyna garşy ýörik gaýtsa Hudaý Taala ýorgulap gaýtjak. Bendäm maňa garşy bir garşy gaýtsa men oňa bir gez gaýtjak diýipdir diýýär. Ýani Hudaý Taala şejre öz bendesine Şu forma gulluk etmeklige teýýar Hudaý tebarek we taala. Ondan şo däne Allah tebarek we taala sylag edip näme etýär? Ybraýym aleyhisselam näme etýär? Imtihan etýär. Näme bilen imtihan edip dursaň? Bi kelimatin diýär. Näçe kefiki amal, amal bilen imtihan bolup durda. Allah taalaňa imtihan bolmaklyk sen sarf bilýäňmi, nahu bilýäňmi, felsefe bilýäňmi, mantyk bilýäňmi, Kuranyň hemme manasyny bilýäňmi? Bilmeýän ýene bir zat bilýäň. Imtihan bu zatlaryň üstüne däl. Şol bu zatlaryň hakynda hemme adamdan ylym tapmasy kyn. Her bir musulman öz bilýän zadynyň hakynda imtihan bolýar. Höküm bardy ortada. Allah Tagalaň imtihany biziň ylmymyza görä, biziň bilimimize görä, palan zat bilmeýäň, bol bilýär diýip duran zat ýok. Bilmeklik höküm bize. Ýöne imtihan ike bolýar şol näme hakynda? Şu amal etmekligiň hakynda, bilýän zadyň hakynda. Ştada Ibrahim aleyhisselam näme etdi bilýäňmi? Bi kelimatin, bir siz näçe kefil ki şonda hokum bar, şo hokumlar bilen Allah tebarek we imtihan etdi. Şo biziň aramyzda alym diýip kime diýerler bilýäňmi? Bir bolýar, ma'mulat ba, ma'lumat ba. Ma'lumat ba, ma'mulat ba. Ma'lumat diýene Ylymy bar, bilimi bar, bilimi bar. Sarf bolsun, nahw bolsun, mantyk bolsun, felsefe bolsun, Kuran bolsun, tefsir bolsun. Haýsy bir zat bolsun. Geçirenak ýagny. Şatda-şatda jogap berýär. Muňa näme diýerler? Ma'lumat diýerler. Emma bir zat bar, ma'mulat, şu öz bilýänine amal etmeklik. Allah teberek we taalaň ýanynda ol adamlar, ol ahunlar, her bir ynsan bolsun, Heleýden erkekden şu bilýän zadyny amal etmese, Allah taala şoňa näme diýse gowy? Ýükli eşek diýipdir. Senem palany alym diýdi seni. Aňrybaşy ylmyna ýeten. Näme diýen şatda jogap berýär. Sen alym diý. Iblisden alym aňyrda ýok dogrusy. Iblis Adam ata azdyran iblis perişdeler ders bermişdik diýýär. Iblis perişdeler ders bermişdik diýýär. Lakaby Tawus-y Melaikemişdik diýýär. Şo jüre alym. Emma Hudaý Tagalaň gapysyndan kowuldy. Bel'am benne Baura aňrybaş alymmyşdyk diýýär. Şeýle bir derejä ýetipdir, asmany gözlände Hudaý Tagalaň keramat ýüzüni şoň arşy kök eden wagtlary bolupdyr diýýär. Mustajaby dawamyşdyk diýýär. Doga edende kabul bolarmyş diýýär. Emma şol alym diýlip duran zat soňra ylmyna amal etmeýär, nebsine taby bolýar. Hudaý Tagala şoňa näme diýse bilýäňmi? Haşlap duran it diýipdir şoňa. Sen bilýäň, haşlap duran it diýipdir-dä şoňa. Otam şo taýdan bolsa, alym, alym, kim alym? Ol iki ylym bilýär, amal edenak. Şerigatyň halalyny, haramyny, sünnetini, bidgatyny raýat edenak. Şol adama haýp alym diýmeklik bilýäň. Alym kim? Ol iki ylmyna amal edýär. Innemâ ýahşallaha min ibadihil ulemâ diýýär Hudaý Tagala. Allahdan ulamalar gorkýar diýipdir-de. Ol eken maglumaty bar. Ylym diýip duran bilim, bilme gezek galsa bilýär, emma amaly ýok. Hudaý Taala şoňa alym däl diýipdir diýýär. Allahdan gorkýanlar alym diýipdir. Olar eken ylmyny amal etýärler, şolar alym diýipdir. Düşündirip bilmedi aýdýan zadymy. Ondan şu taýdan mana ylmyňa amal etmeklik gerek. Ýogsam şu täbir iki ulamalaryň hakynda bar. Hudaý Taala üçin hiç kim hakynda aýdan zady ýok. Ki başga bir jamata Hudaý it diýsin-de, başga bir jamata Hudaý Taala eşek diýsin, ýükli eşek. Şuny ulamalar aýdypdyr. Çünki hem derejeleri görende, eger amal etmesele, şolaň zererlerini beter görende diýip. Zererleri beter görende. Ol ýaňky Hindistanda Molana Mahmudul Hasan Diýubendi rahmetullahi aleýh. Şi tefsiri Kabulyň terjimesini ýazan. Mahmudul Hasan rahmetullahi aleýh muny Hindistan Iňlisiň marahy mustamiresi bolýar, Hindistan Iňlisine gelip çykypdyr. Otam şonda bu ulakan rehberleň biri, şolaň aleyhine jihad etjek bolýarlar. Kän zähmetler çekýär, ahyrda muny zyndan oklaýarlar. O Sibride zyndan oklaýarlar, 2 ýylda şu da zyndanda ýatýar. 2 ýyl zyndanda ýatýar. 2 ýyldan soňram döwlet gorkdy diýip, bu şady öle alsa, Hindistanyň musulmanlary yngylap edip diýip, gorkup diýip azat etdiler. Iki ýyldan soňram gelende bir sohanrany etdi diýýär. Tamam ulamalary üýşüpdir. Ulakan-ulakan ulamalar barmyş ýanynda. Eşref Tani rahmetullahi aleyh bolsun. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh bolsun. Şu bir ulakanlar ýanynda barmyşdyk-da. Şolara gürrüň berdi diýýär. We men şu muddat ikimi zyndanda ýatdym, men iki netijä ýetdim diýip diýýär. Mundan beýläkki ömrümi şoňa goýjak diýipdir-de. Ki musulmanlar eneme dagyn bulgury, gan dökülse musulmanyňky, zerbe degse musulmanyňky, namys gaýrat elden gidipdir musulmanda, nagadar ýerlerde. Şo diýipdi, iki däne ellet bar şoňa diýipdi. Bir äşi biz musulmanlar Kurandan naga, mundan beýläk men Kuranyň terjimesini, manasyny, şu milletçe Kuran düşünmekligi alada etjek diýipdi. Bir-de bizi şi aradaky yhtylafatly ýykygyl diýipdi. Şu aradaky musulman yhtylafatla, şäki altyn agzy agla bolsa agzyndakyny gaçyrar diýýär-ä. Biziň şu agzalarymyz bizi ýykygyly, mundan beýläk men şu iki zada zähmet çekjek. Birem milleti musulmana Kurany düşündirmeklige, Kurany tefsirini açyklamaklyga, millet umumy Kurany düşünsin, o bir ýerde şu yhtylafatlaryň zadyny men başlasam dogrulajak diýipdir-da, şo bilýäňmi? Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh şo tada oturan bolmaly. Soram şu Molanaň kepini, şu ikisinde ikisi-de bir kepşiň diýipdir-de. Şu ikisi-de bir kepşiň diýipdir. Indi Kurany öwretjek, o gapdan yhtilafatlar bar. Musulmanlar Kuranyň ýerine düşse, yhtilafyňam tökenýär diýip olar. Musulmanlar çyn Kurana taby bolsalar, Kuranyň aýdanyna görä bolsa, yhtilaf tökenjek-de. Hemme gürrüňler belli boljak ýaly. Hejap näme, halal näme, haram näme. Indi men-de bir zada oýlandym, meň kelläme gelen şi. Şu Kuranyň yzyna düşsek, yhtilafatda tökenjek-de. Hop, Kuranyň yzyna düşjek bolsaň, Kuran, şu Kuran gel adamlar şuň yzyna düşsün diýip bolmaýar muňa. He? Kuranyň yzyna düşme diýýärler şu zady ýa, şi. Şu Kuran öwden ýörük gitsin, biziň yzyna ýörük diýdi. Kuranyň yzyna düşmek näme? Kurana amal etýän adamyň yzyna düşmeli. Keseň zendigiňde Akydaň dogrulasyn, amalyň dogrulasyn. Her bir musulman, men şony çok goýaňyz, eger bir Kurana amal etýän ulamalaryň yzyna düşsek, biziň baram köp yhtilaflarymyz tökenjek. Emma gynansa gur täsip bar bilýän türkmende. Öz ahunymyz, öz falanymyz gur täsip edip şu gün türkmen agzal ýerde haky depeleýär bilýäňmi? Ýogsam eger biz Kurana amal etýän alym her kim bolsun, doganym bolsun, dogan oglanym bolsun, her kim bolsun. Wagty men görýän ahunym Kurana amal edenak. Ha. Mährem namährem raýat edenak, hijap muratda, halal hakynda, haram hakynda, ýene bir hakynda her kim bolsun Kurana amal etmeýän alymyzy kenara goýup-da, şu Kurana amal etýän ulamalaryň yzyna düşsek bar ahy, biziň külli yhtilafatymyz hemen tökenjek ýaly. Ýöne gurnasak, gynansak türkmen näme etýär? Gury bir täsiri bar-da. Gury bir täsiri bar. Amma arada bir ýerde aýat boldy. Onsoň o-da bize ýakyn. Arada men-ä ýokdum. Onsoň şu tada bir aýat üç gün diýip, şoň familiýa etjek bolýan. Oň aňyrdan ýakyn familiýa ýok, biziň obamyzda bäş gün bolmaly. Biz öz ahunlarymyzy bilýäs. Baba, sen ahunyňa döneýin. Sen şu kitap näme diýýär diýmeli şo? He, o-da gur täsip ahunyna. Şoňa näme diýerler? Haky depelemekdik-dä. Oň şo taýda biziň aramyzda agyz bolup gelenok, bilýäňmi? Dogry, ylmyna amal etýän ulamalaryň ýüzi çülse, hemme zat äşgär belli boljak inşallah taala. Ozam kitabda Allah tebarek we taala näme diýýär? Fe'etemmehum kamyl şony ýerine ýetirdi diýýär. Hazreti Ibrahim aleyhisselam şu imtihanlardan geçipdir diýýär. Näme näme şu imtihanlar? Bilýäňmi? Bir kelimätin näçe bir höküm bilen, näçe bir kep bilen Hazreti Ibrahim aleyhisselam ýani häk bolupdyr. Imtihan bolsa ha näme kep şola? Sakgal goýmaly diýipdirler. Bir höküm ber. Murt ýa syrmaly, ýa gysgaltmaly edipdirler. Saç goýup, aň saçyny şeýle açmaly edipdirler. Dyrnak kesmeli edipdirler. Şu suratynda. Goltuk gylyňy aýyrmaly edipdirler. Göbegiňden etegine gyly, nahaýat aňyrsy 40 gün, ondan bärde aýyrmaly edipdirler. Sünnet etmeli edipdirler. Şula Ibrahim aleyhisselamyň bir syry imtihanlary. Emma äsli imtihan bu däl ýöne. Äsli imtihan malyndan geçipdir. Wagty ganda perişdeler gelýärler. Allah İsa aleyhisselam şoňa buşluk berjek bolýarlar. Miman-da, izafa zat ýok müşrik. Bir dene ardan soň anasyny guragyny öldürýär. Çalanda maňsaly. Malyndan geçipdir. Miman muň sylajak bolup bilýäňmi? Janyndan geçipdir. Jawan oglan pygamberçilikde ýeten dogry gelýär, oda oklanýar bilýäňmi? Abraýyndan geçipdir. Bütin millet bilen tarap bolupdyr. Imtihan şular. Şo suratynda zenan oglan şoň bar Mekgede äpber gaýtma bolupdyr. Bir zenana bir oglanjyk. Şony äpber gaýtma bolupdyr. Soran öz ogluň damagyny çalma bolupdyr. Şu zatlardan geçipdir ki, hemin turi bir ýöne bir hemin turi berlen zat däl. Gaty bir ulakan bir ýöne Halilullah Halilullah ýöne Halilullah bolan zat ýok. Belki ýüregini beripdir, ýüreginde Allah Taala muhabbetinden gaýry hiç bir muhabbet ýok goýmapdyr. Çünki biz de Halilullah bolsak, ozak şeýtmek bolýar. Malyňy öz gadaryňdan harç et. Janyňy aýama. Abraýyňy aýama. Mugyýetiňi aýama. Her näme bolsun, imruz balaýy zemin, farda ziri zemindir. Bu ýeriň ýüzünde ýaşap ber, erte ýeriň aşagyna haçan girsek girän bol biz ýa. Günde-günaşa ölüp dur dämi şu? Haý Hezreti Yzaýyl sen geljek, ta geljek, 500 perişde bilen geljek ýene gürrüň eşýäň, şo biziň-de başymyza geljek da şo bir gün bilýäň. Ýaňy arada öz bajam aýryldy. Allah rahmet etsin mendäni. Köp ýatdy. Aw sabr etdi, ýatdy öz tüwelemeden. Oňam şo öz jan çykjak bolup durka, oň şu daş töweregindäkiler aýtýar-da, Şu ine şu ýatan adam şeýle gözleri oýnaman durdy diýdi beýle. Şu perişde-de gelýär şonda. Gözleri beýläk şeýläk, beýläk şeýläk. Ulakarak nefes çekarkanam bu diýýär, çykyp gitdi diýýär. Jan indi jan çykdy diýýär. Şol bize-de geljek bilýäňmi? Şo taýdan şony gaýgyrt meli. Fe etemmehun şony kamyl ýerine ýetiripdir. Indi imtihandan çykdy, indi näme? Kale inni jailuke linnasi imama. Indi biz seni adamlara pişwa karar berjek, biz seni rehber karar berjek, sen bizi pygamber etjek diýip aýtdy bilýäňmi? Ýagny zähmetler çekilmeli, ondan soňram bir derejä ýetmeklik bar ýagny. Hazreti Ibn Abbas radiyallahu anhu näme diýýär? 30 däne zat diýýär, imtihan bar diýýär-de. Hazreti Ibrahim aleyhisselamyň. 112-nji aýat Sure-i Tawbede. Taryp 10 sypatda gelýär. Et-taibun el-abidun es-saihun. Et-taibun el-taibun el-abidun es-saihun. Er-rakiun es-sajidun. El-amirun bil-ma'ruf we'n-nahun anil munkar. Wal-hafizun li hududillah. 112-nji aýat barda oky. Ibrahim aleyhisselam şu şol imtihanlary geçiripdir diýýär. Ýa Sure-i Mu'minunyň başynda Allah tebarek we taala şu tada kad eflahal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun wellezine hum anil lagwi mu'ridun wellezine hum lizzakati fa'ilun wellezine hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim ew ma malakat eymanuhum diýip palança zat aýtýar. Ýa ýadyma düşünen 35-nji aýat Sure-i Ahzab baryp okasaň, Innel muslimine wal muslimat wal mu'minine wal mu'minat wal kanitine wal kanitat was sadikine was sadikat şular syfat şular bilýäňmi? Ol şonda durjak bolsaň olakam bir zähmet gerek. Hem heleýe aýdypdyr hem erkege aýdypdyr Hudaý Taala. Was-sabirine was-sabirat wal-haşiine wal-haşiat wal-mutasaddikine wal-mutasaddikat was-saimine was-saimat wal-hafizine furujahum wal-hafizat waz-zakirine Allaha kesiran waz-zakirat Musulman diýýär, teslim Hudaý Taala. Mu'min näme diýse ynanyp duran. Pespäl Hudaý Taala. Çyndan sadyk Hudaý Taala. Araza tutýarlar diýipdir, zikr etýärler diýipdir, gabat ýerini goraýarlar diýipdir. Şu suratynda Hudaý şu sypatlary aýtýar, Ybraýym aleyhisselam şularyň hemmesinden diýýär, geçipdir diýýär. O zaman bir bir zat diýsin, ahuna bularyň hemmesi kändir, biz näce bilelim hemmesini? Biz Halilullah bolasymyz gelýär, hemmesini bilemizok, 30 däne zat. Näce tapamaly? 24-nji aýat sure Elif Lam Mim sejdäň bardagyny okyň. Şu otuzy iki kepde üýşüripdir. Her kimde şu iki zat bolsa, Halilullah bolup başarýar. Ve cealna minhum a'immeten yehdune bi emrina lemma sabaru bir. Ikilenji ve kanu bi ayatina yuqinun. Şu iki zat dogrulasaň, şu otuzy ýerine ýetirýärsiň ýagny. Ve cealna minhum şolardan biz a'immeten imam karar berdik. Lemma sabaru ol wagty ki sabr etdiler diýýär-de. Sabr etmeklik gerek. Näme? Kefe, gürrüňe, namaza, namaz-jamata, araza, haýsy bir şerigatyň höküm bitirmeden çenli sabr etmeli. Hem amal etmeklige sabr etmeli, hem günäden gaçmaklyga sabr etmeli. Ve kanu bi ayatina yuqinun. Ýürek ýürekden ynam bolmaly kişi Hudaý Tagalaň hokmy, şerigatyň aýdany diýip diýýär. Hem emeli etigady ýürekden ynanýar, hem-de ahlagy taýdan, emeli taýdan näme etýär? Sabr etmeklik bilýäňmi? Sen şu gün Kunman türkmen iliň arasynda şu gün bir ýerde gürrüň etdim bilýäňmi? Şu sakgalyň goýmaklygyny boýun almasy kyn bolupdy indi bilýäňmi? Näme bilen akmak ýa ahun bu şeýtek bolmarmy diýýär-de. Bilen akmak. Oşa da diýen özi ahkamat ilahi bir zat bilen birak sorap duraýdy. Bilemizden soram şol etmeklige sabyr gerek. Şol günäden gaçmaklyga-da sabyr gerek we şol zadyň hakyna ylym gerek, bilim gerek, kişi Hudaý Tagalaň aýdany. Inşallah haýsy bir zada şeýdip dursak, inşallah şoň berekedine dünýe ahyretinde abat bolar. Onda Ybraýym aleyhisselam Taala näme diýýär? Ýa-da meň oglan-uşagymdan-da diýýär-de. Meň oglan-uşagymdan Hudaý Taala näme diýipdir? Onda bi oglan-uşagdan pygamberçilik boljak, ýöne haýsy oglan-uşagyň zalym bolsa, Hudaýa dogry durmasa oňa pygamberçilik ýetmeýär diýipdir diýýär. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh bir zat diýýär. Mawy Kuranda awalky jildiň 406 sefresinde. Medeni terjime farsili. Az tarafı diğer in hem vazih geldi diýýär. Ki imtihani ki beraý pişwaýy we imamet we mukteda buden halk lazym est, manend imtihanan nist. Başky imtihanlaýarlykda sen mana başky ýerde ulamalaryň sen görýärsiň ahym. Yzynda bir millet çykyp gezip ýa, hi. Başlygymyz diýip gezip ýa. Janymyz şoňa feda bolsun diýip gezip ýa. Biziň şo başlygymyz diýip gezip ýa, hi. Biziň aramyzda şo bolan adam näme bolmaýar? Şol biziňkile heni imtihandan geçigsiz. Olar nagadar imtihan görüpdirler. Nagadar kynçylyk görüpdirler. Hemen türli sürella bir zat bolan zat däl ahym. Kynçylyklar çekipdirler, narazylar çekipdirler. Om Allah teberek we taala şolara intikam etýär. Şol adam muhabbet ýürekde oklaýar, şeýdip şol adam başlyk bolýar. Alakanym ýöne sürella başlyk bolup bilýän zat ýok bir milletiň arasynda. Başga imtihany ýa der madaris danyşgaha ba tahkygy fenni berresi bir näse ilmi zatlary danyşgahda şu bir imtihan alýarlar-da, şeýdämi? Soň medrek berýärler. Emma bu imtihany ilahi bu näme bilen? Amal bilen, hoşa turuňyza, sypaty ameli we ahlagy. Amal kökezmeli Hudaý Taala, hoşa surasynda bar ahym. Taki adamlar näme mumtaz bolsun, Hudaý Taala şolar imam karar bersin diýen. Ahyrynda diýipdir, Ber musalmanan lazym est ki kesi ra ki bagy naferman est, emir we nemaýende hiç intihap nekune diýipdir. Hä başdaky aýdan kebim-de. Wagty sen görýärsiň alym diýip tutanyň, ine özi bagy, özi naferman, özi şerigata görä-de. Bilýäňmi? Haýf dawagan. Ähli bidgat-a bilenak. O pahyrlara okymapdyrlar, görmepdirler. Bärdäkiler biz bilen synaň bilip durlar-a. He görende gawy diýende. Biz bilen des-deňje okaýan adamlar, bizden-de gowrak okaýan adamlar. Bilip durupdy ýene ähli bidgatyň agzyny ýokan kesip ýörler. Oň şeýdip-de milleti gewin dogrulajak, he. Nähili dogrulanara günbe-gün Hudaý Taala ýüreklerde olardan garaňkylyk döretýär ahyry. Ber musulmana lazym kesi ke bagyýe nafermanas emir we nemaýende hiç intihap nekonen. Ondan şo taýdan biz bar zerur öz yzyna düşýän ahun mollamyzyň amalyny gözlemeli. Men mundan owal size aýtdym-da şeýdämi? Men gürrüňden belli zatlaram belli. Her wagt şu gürrüňde üýtgese siz biliň amallagyn üýtgäpdir gardaş el çeker. Düşündirip bilýäňmi? Şu amal üýtgese, ahlak üýtgese, näme bolup gelýän tertip, aňrym tertip berýär-de. Şu üýtgese siz biliň keçi üýtgäpdir bilýäňmi? Şo taýdan eger biz şu gün hakyny düşjek bolsak, haky tapjak bolsaň, Özde amal etýämi edenakmy? Almyna döneýin, hiý bilenden peýda ýok oň. Palany alym diýýär-dä. Eger şo alym diýip şoň bilýänligine guwanmaly bolsa, onda iblise guwanmaly bolýar. Iblis-de alymyşdyr, aňyrbaş. Şu wagtda alym şo. Wagty amal bolmandan soňram şol amelden elm ki näme diýýär? Ýok. Elm senden ki bişter hany, şol amelde tunis nadany da. Ylmy bolan näme peýdasy bar wagty ki bar amal etmänden soňra. Şeýdämi? Onda şu taýdan şu gaty biziň zindigimizde gerek Halilullah boljak bolsak ylmyna bize ama garasy da siz kän ylmyňyz ýok, kän bilimiňiz ýok. Kimiň ýüzüne düşmeli? Şo alymy ki ylmyna amal etýä. Şoň ýüzüne düşmeli. Ýogsam barahym Kuran bilen biz aldaýarlar. Webtagu ileyhil wesile diýip barahym behewet diýen çagyrmaly etdi. 16 däne aýat getirip bar ahim şu bedgaty Mowludhany dogry diýip dur. Kitap ýazypdyr aga bilýäňmi? Falan tagsyr Ymam Jumga özdi. Şu ylmyna amal etmese, has-da amala gerek galsa näme bolar? Sünneti gözlemeli da. Sünnete amal etmeklik. Şu meýar şu da. 31-nji aýat sure Bakara barda oky. Allah Taala näme diýýär? Kul in kuntum tuhibbunallah. Aýtjy ummatyň Allahny gowy görýän bolsaňyz, çyn Hudaý diýip beren bolsaň diýipdir da. Wagan şol adamyň ýüreginde Hudaý bar bolsa, başga zat ýok bolsa Hudaý näme diýýär? Fettebi'uni ummatyňa aýt meň sünnetime taby boluň. Pygambere taby bolmakda gürrüň bar. Şu wagt bir mantykda şuar berýär eken, Kuran sünnet, Kuran sünnet. Hany Kuran sünnet? Ýöne şuar ýöne. Bedgatylardan hiç parhlary ýok. Birçe parhlary bar. Ol öwliýalary çagyrýar, bir çagyranok. Galan näme bedgat bolsa aralarynda bar. Utanman agzyn dolduryp Kuran sünnet diýmeýän agzy utanjak dogry. Bagan, şu ogurly ogurlyga gitýär, ogrynça gitýär. Ogurly ogurlyga gitýär, ogrynça gitýär. Aga Kuran sünnet diýip dogry deprek gelipýär, ýöne paňkarylyp ýörýär. Men agzy utanjak dogry. Bagan, bir zapar ýüzi göz paçak ýaly diýär, he. Ogry ogrynça, ogurlyga gitýär, ogrynça gitýär. Emma bu Kuran sünnet, Kuran sünnet diýip, asyl sünnetden eser ýok ýaşaýşynda, bilýäňmi? Bolup ýörşüniň özi külen şerigatyň tersi bedgatlara ämin diýip gelipýär, gürrüň berende Kurandan Kuran sünnet diýýär, Kuran Kuran neýlesin ahym seni. Kem min tälil Kuran ýel'anuhu. Pygamberimiz näme diýýär? Nagat Kuran okaýarlar bar, Kuran şolara lanat etýär diýýär-de. Lanat bolmagyň sen okaýarsyň, amal edeňok diýmek diýýär, bilýäňmi? Şunda kimiň kepi? Pygamberiň kepi-de. Pygamberimiz şuňa meňzeş tälimler beripdir. Şuňa meňzeş ajy-ajy gürrüňler aýdypdyr. Sahabalaryň onsoň gara gaýgysy nämişik bilýäňmi? Men munafyk bolamaýyn. Sahabalaň gaýgysy şemişdi. Men munafyk bolamaýyn. Emma sen şu bütin türkmen sährada bir adam gördüňmi şu wagt çenli iki dyzyny gujaklap men munafyk däldirin diýip gaýga galan bolsun. Gördüňmi şu wagt çenli? Metjitde bar iki dyzyny gujaklap oturan bolsun. Men munafyk däldirin diýip gaýgy etsin. Gördüňmi arkadaşlar şu wagt çenli? Nädip göremde şol tälimde fark etýär. Berilýän gürrüňde süýji ýerini aýtýar-da. Menem bir memberiň aşagynda diýdim bir sapar. Sure Hijrde Hudaý Taala bir kep aýtýar, Şu kep tirkeşigli ha. Şu yzyndakyny aýdanak. Nebbi ibadi meniň bendelerime habar ber eý Muhammedi Mustafa, enni enel gafurur rahim. Meni Allah bagyşandygy mähribanlygymy aýt diýýär-de. Şo yzynda aýat bar şony aýdanak. We enne azabi huwel azabul elim. Meniň bendelerime habar ber munda ki meniň meni Allanyň azaby-da azaby derdnakdyr. Ony aýdanak muny aýt diýýär. Näme şu süýji ýerinden? Süýjülik ýerine aýtdy. Süýjülik ýerine. Ajylyk ýerine Hudaýdan-da mähribanrak bolupdyrmy näme? Pygamberden-de mähribanrak bolupdyrmy näme? Şeýle bolýar-da. Näme o hem bilen gowşaýar-da aslynda ýa-da Hudaý mähriban diýip dur bilýäň. Allah mähriban şu dünýede musulman kafyra Hudaý şu dünýede mähriban. Kafyra-da berip dur. Özüni sögýäne-de berip dur. Şirk getirene berip dur. Hudaý seniň ogly bar diýip dur, oňa-da berip dur. Emma o dünýä geçseň bar-a, o dünýede iman bolmasa mähribanlyk ýok Hudaý Tagala. Ar-Rahim o dünýede fakat imanly adamlar Hudaý Tagala rahmatyny saljak. Imansyz adama Tagala ebet ýagny rehim diýen zat ýok. Allah bize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.